Humorist gülkülü zatlar dörediye. Gowy humorist ähli zady gülkä öwriýär. Onun Aydalynyň täze ýyl nasibetli bayramçylyk sanynyň mehmanlary. Görnükli aktyor, humorist, Türkmenistanyň at gazanan artisti Murat Orhan Muhammedow, ýagny Murat Bappy. degen şawar görüňämli. Şeýle-de görnükli aktyor, humorist, showman hem-de rejissör Murat Mollaýew. Ay, ne? Mehmanlarymyz barada gysgaçyk maglumat bilen tanyş bolan. Bogdy menden bak, bereýinmi? Murat Orhan Muhammedow 1982-nji ýylyň 13-nji iýunyny Mary vilayatynyň Bayramali trawynyň Merw owasyny dünýäge ýer. Maşgalada 3 oglun, özü ulusy. Merw owasyndaky 47-nji orta mektepde okap bilim alýar. Soňra Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny tamamlaýar. Türkmenistanyň at gazanan artisti. Maşgalaly 4 ogly bar. Anan näme çeppi, toydan beri olsun, toyda da biz olalım. O näme pribilgan ýara o? Murat Mollaýew. Mutaef, O näme diýmek? Murat Tekvando Federasyasy. 1989-njy ýylyň 14-nji awgustyny Balkan vilayatynyň Balkanabad şäherine dünýäge ýer. Maşgalada 5 çaga, 4 oglun bir gyz. Özü maşgalada körpesi. Ol Balkanabad şäheriniň 17-nji orta mektebini tamamlaýar. Eywan. Soňra Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny tamamlaýar. Maşgalaly bir ogly, bir gyzy bar. Aydalynyň bayramçylyk sanyny ýurdumyzda meşhur Limon restoranyny ýazga geçirýär. Aydalyny adatdakylar ýaly Didar Efer hem-de Nara Graphics ýazga geçirýärler. Salam hormatly illeşler, hormatly muşdoklar. Aydaly ýene-de siziň bilen. Assalamu alaykum, hoş gördük sizi Aydalla. Men öňden bäri pikir edip gelýärdim, sizi bir sahnada duşurmagy. Ene şunem nesip edenden degişmeler dünýäsiniň durly ugurlaryny zähmet çekýän belli humoristlerimiz Aydalla bir ekranla bir sahnada jemlendiler. Bu ýagdaýy döretip bilen şunem Awa taňa sawalsyn aýtmalar istadi. Özüne sawalsyn aýtdyrsak bolýar. Ay men malades. Mene var, braçanyň öňüm toyda da hatda gawatlaşýar, men öz pikirimde de var. Inimle haçan bir neme derin, bir sinyal duşurnyp adam neme diýär öňünden näme diýler, intuisiýa diýler. Ýöne duşsam bilýärdik. Ýöne men men kino gör. Şular adam bilen bir sahnada haçan oýnarkam diýip meni ýam 10 mäşil Şu edýän rahmetin Murat sen sen mara. Ýöne ýerde näleken şol duşmaň. Ay özüm rahatlar şeýle bolýar. Aslında da. Nimele şu birek döredýän zatlaňyzy görýäňizmi, izlerleýäňizmi? Hawa. Degişmeler dünýäsinde esas. Ay ýöne ýedili hemmetini görmege mümkin näler bolýar ýöne. Duş gelse adetde görülýän. Şu birek izlerleýärsiňiz-de görýärsiňiz. Birek haýsy degişmesini has gowy gördüňiz? Sen aýt onu men aýdym. Aýdanmy? Murat men hem oýnayan oýunlarynda gowunmet men diýip biljek de arkaýyn. Şolaryň artist bolan, aktyor bolan. Haýsy degişmesi has ýadyň. Hemme degişmesem. İçinde haýsyny halamadyň. Halamadyň? Ha. Şol döreden degişmelerin içinde. Edil saňa da şoň ýaly. Halamadyň diýär ýa-da men gowunmaly aýtsa onuň men dogry aýtsam men şu ýüregimiň boşluk ýerini şu inimeň dolduryp bilýär-de onuň men bilýän o edilen işsa şolar bir çynnaçak bir rol ýa bir reklam edýär. O taýda bar bilemek ýa 10 itiren olmaklar mümkin. 20 näp iş şolaryň zähmeti bar. Onuň zähmetde de hökman saňa nemesi görnýär da şoň netijesi. Men onu duyup oturuyorum onu. Bir adam
bilen dine degişme yok. Ne degişme saknalarına da görýärdik. No birlenji güllerde görgünde görýärdik. Ondan soň kino ýöne Edil Aşgabatda gelen wagtlamyz Romeo ve Juliet'den premierası boldy. Baş drama teatrda. Oğulcan'ın adam toyup da Oğulcan var ya yumuşak koçmuratdaki Şonna premiera ýaşy kiyimde giyip oturduk golen Muratcan çykdy da. Başka adam. Şeýle bir dramany oýnaýar. Merkut ýaňy. Kim sen inni öňdüňe gülüp beren adamyň sana başka kili padawat edip durda bilýärmi? Ondan ine artist ekendik da bilýärmi? Artist näme bilen ölçerliýär? Men kim artist görän? Hakykatdan. Durmuşda artistler. Başladı mı? Ana artist. Sahnada. Bu tordu mu? Yine adam olmalı. Teşvehmet diyer. Şonsuzam dünyada artistler yetik diye. Aslında durmuşun öde sahne diye. Ulan emme adam artist diye. Her kim öde rolunu oynuyor diye. Murat amın garayışı birden ütkedi bilýän. Birden başka rola girip bilýär. Birden öde bolýar. Diyecek olam ona şeyle var ustadlık gerek, şeyle var başarınlık gerek. Şun bayeri, skuşna del. Alpar cevap çıkken. Aslında diye ön diye adamların ağına kalıptır diye. Teşvehmet Halipa'nın diye. Aslında diye Alpar cevap başladı. Biz Alpar cevap toya çıkayla da tip soruştuk da. Burada da düşünün diye başlamak anı diye biliyor musun? Aslında diye Alpar cevap diye. Ön diye Alpar cevap çıkarına diye her kim diye adam. Qoğumi geldin mi sağıma ne? Bağımı da diye. Onu idir şokurlap başlarına diye aydım yattı. Öyle aralarına gürleşiyorlar diye. Aydım başlayalar mı oluyor? Tanrıda çıkıyorlar diye. Böyle olmalılar diye. Alparcı toyun en vazlı zatlarına diye. Şunu dinlemeli. Aydım başlarına ondan sonra gürleştin ondan da tanrı ettin diye. Vot, şol ya ağzına terettirecek olmalı ya da. Ana, şol ağzına terettirip bilen artist, şol artist. En son kadıma çelli güllürecek böyle, en son kadıma çelli öz ağzına terettirecek bilen artist. Ol hakikatten artist. Ol iyem, biliyor musun? Saklap bolanak onu ya. İyem ol histat dimen yüzüne şeyle çıkanla da iyem adamları bak ya. Ana şol artist. Olum her kime berlen o. Ol iyem Huday tarapin merle. Ol yang Muratcan'ın öyle aytıp beri da şoladı. Ol Huday tarapin berilmese ol bana verile diyecek bolamak da yönü olmaman. Ana şeyle olmalı diyecek böyle. Biz ön şeyle bir artistler görümüzde diyecek sözünün sanıllayan kaptanına barıp bilen ne mi diyeceğim bilmeyen alcırap duruyadık da bilen şu yadıma düşüyor bilen mi? Ne mi dedi bir söz al iki söz artık maçı alıp duruyor bilen mi? Seret oka para oka dukan sam mol polya. Oka para liotçu mol polya. Yani oka bağışı artı sunu dişkar bol polonok. Doğulmalı olya. Oka polonok onu. Ağam bir aydal gepleşik tutuyorsa. Qaraz Murady öňdegişmeler dünýäsinde humorlarynyň tanap beren adamyň birdenem gözüňde döwülüp durdy, saňa tragediýa dramany oýnap görkezipdir. Ol şolam ýadyňda galypdy şeýlemi? Indi gelin şeýle bir oýun bar. Muny men bir güýçli artistler üçin taýinladym. Olar şogun gelip bilmediler, yerine de siz geldiňiz. Ya degişýän ikiňizem görnükli humoristlermiz, belli artistler, aktörler. Muny yerine ýetirmek size kyn näl. Näder diýjek bolýan adam Murat Bappy, Murat Molla sen bolýa, Murat Bappy bolýan. Qaraz birek-biregiň häsiýetçigini vermeli, birek-birege öýkünmeli, birek-birege ses vermeli. Häzir Murady sen tekstiň berýän, sen agdyň gymyldadýan, sen sesiňi Murat Bappy berýän. Men vermeli sesini. Ses berýän. Şert düşünklimi? Sananam. Başlaýasyň. Men kameramsymy? Başlajak. Men näme bolmy. Men rolny oynamaly. Waq aýdamadan wajykdan arjap şapkama kaýdymda. Şun şapkasy görkezdi. Başladık. 5, 4, 3, 2, 1. Double pervi. Bollu mu?
Bizim bar süýümiň soňu bir şey. Näme men seni almak üçin bar bilen uruş çıkmalymy? He? Dur täden alalystay. Düşündüm men o. Hani? Bollumy? Bizim bar süýümiň soňu bir şey. Näme men seni almak üçin bar bilen uruş çıkmalymy? He? Ey, garmedem adam. Derlay. Garmedem adam derlay. Doğru değil mi? Ey, onu näme? Sen ağan gelnecen alacak olanı kim bilir usturay? Sana değil ya. Kim bilir usturay? Men senin ursumalar yali. Men senin bilen ursumal minni. Ursumal minni diyen. Ay, yok ay. Ey, kullukta da... Ay, dayan bir yatan. Görüyorduk da koş gidip otuydun. Yok. Kullukta da şeyle maladoy ol oňarmasaň dempil bolup oňarmaýan. Geçirmeli mi ne? Geçirme. Ne çıkar? Ne? Oň çipara. On para. Görenin görkezmelo, görenin. Duray anlatat. Men sen üçün dağlar yakarın. Yakarın o. Duray anlatat. Men sen üçün dağlar yakarın. Hemmesini yıkarın. Anlatat. Men sen üçün bar yıkarın. Görürsün. Anlatat. Ey anco. Anlatat. Anco. Buksavadı diyor. Ne misin? Taçko. Durunun arası. Yok ortadan gıyır ya. Tacanto. Yok ortadan gıyır ya. Tacanto. Taçko. Anlatat. Tacanto. Yeni buraya var ya. Ne balan? Ay balan. Daim ol. 5, 4, 3, 2, 1. Anlatat. Men çek oğlum. Film öyle başlasa de. Anlates. İkmalı yine söyle. Anlatat. Berekella Murat. Çok sağ ol. Wetçiga Murat bab bu düşen olsa şunu yal olsa gel. Nike bana seslerdi bu Murat. İnni Murat. Sen bappa yükünmeli. Aha. Sen neme de kullukta diye şunu yallıydın ha. Görünün görködördün. Görkezmeli. Ha, zvesni goşgy. Shakiram föýäy meni. Ya. Derdi bilen adam bar idi ana. Bolmaly Murat sen. Hadi ýaşy muady bolaymaly. Bir istedir. Başladykmy? Başlaýatmy? Şuna terede. Ha, men muňa seretme. Gitarany alyp berayda. Hani gitarany ver. Uy benim şeydim. Bu kamera işe oturnaýy. Gittikmi? Gittik, davay mulkam. Men aslında Shakiram söýäy men diýen aýdym bilen ýok aýdymda bagşlan. Goşgy bilen dowam edesimiz gelýär. Merdanjan dinle. Aha. Men senden dayanmak. Nem üçin onu söýýäňok. Pek söýgümi duýýäňok Shakiram söýäy meni.
Söymez ýaly oglanmy? Nä garamaňlaýdy oglanmy? Ýa-da bagtym baglanmy? Shakiram söýäý meni. Boğlanma. Gördünmü? Öldüreden zaten çalaca yoýsaňyz görýärmi? Düňe berýärmi özüm? Eýdin dinle Merdanjan, eýdin dinle Merdanjan. Meniň söýgim kişmişdäl, gowar ýaly kışkışdäl. Kovar yani. Gowar ýaly kışkışdäl. Kovar yani. Gowar ýaly. Gowar ýaly kışkışdäl. Gep gybat ýa mışmış däl. Shakiram söýäý meni. Gurle şeýin bagşymy, Murat bilen ýaşyny. Hedil edip gülersiň, belki gadryny bilersiň. Mene onu belletjek toya döwran sapary, razy bolsaň ezidim şu temany ýapaly. Şonuň üçin Shakiram toy şaýyny tutuber maňa gelseň, eklerin arkaýyn sen. Oturuver. Sen ýasyver. Menki de oturuver. Ay mahallede turma yerinde. Ne? Şeydi para. Gülli al diýsen gowuly. Inni size şeýle soraw. Entek tanalmayan wagtyňyz. Meşhur däl wagtyňyz. Meşhurlygy arzu edip gören wagtyňyz. Şol wagt şolar ýaly menem meşhur bolaýsam diýip gören wagtlaryňyz kim size ilham berýärdi? Birinji bilen näme şol görýän zatlaryň ýanky telewizorda arzu edýän artistler bolýan şu zatlar orta mektebi tamamladym. Ondan Mäm Şarif men ýanky enem bilen dogan oglan any kakamyň daýysy bolýar. Türkmenistan halk artisti birinji akordeon Türkmenistana getiren aýdymlaram ýadyňyzdadyr. Bolmasyn, uruş bolma. Onuň bir ýanky gelin dostlar geçin. Şu Mäm Şarif men elimden tutup şu Medeniyet Institutyna okuwa saldy. Şondan bäri menen şu zatlaryň içinde de. Onuň institutda giremizde ýanky Nurmat Keşik, Uwe Şarlief, onuň teatra atna galarda Täçemet Mehmetoğluýew ne şular. On teatrda Halip artistlerine, emmesine magda oturmaly agdan. Näýse, şolar ilham berýärdi. Murat sen näli? Kimler sana? Birinji bilenem onuň näme? Bir ýatla başda birinji şol telede ýanky Altygarlief bilen Razgapurun. Şolary görüp şunýaly bolsam diýip. Näme diýärdim-de öz ýandan maksat goýýardym. Görüp şunýaly artist bolasym gelýär, şunýaly kino çysam diýärdim-de. Murat. Näme üçin bilýärmi adamlarda gaýtym kiçik zatlar jekmejek ýadyna düşýär, ýöne ýaňy bolan zatlar kan ýadyna düşýär. Sebebi kiçiken başga alada ýok. Tiňe şuwlyň bilen ýaşaýan. Bir gowy söz bar, biz ertermede aladyk. Bir günem ýaşamdyk diýdi bilen. Şolar ýaly daşa 3 ýaşymda wagtym biz 4 taşka 13-nji mikrorayona ýaşap. Aşakda padyazda ejem ýuň näme diýdi. Şoň gapdalyny oturup menim edil ne men aýda oturup içinde bahd ýa-ni men beşirek diýende. Bir raşka furur ýa-ni menim jimin görýärdim-de. Iki baradet de bap, iki baradet de mama. Menim deskine görýärdik. Şolar ýaly sadykda zatda çykyş edip aydyp näme diýdim? Öz sadyň içinde birinji ýer alyp uturnik zatlar onu sadyklan arasynda bäsleşik gatnaş başladym 4 ýaşymda, 5 ýaşymda. Ondan birazajyk edil bir ýyl ýaly wapşe sungat bilen işim bolmady. Futbolda ýöne men özümden uly agam Döwlet Mollaýew teatr studiýaň artisti. Ondan dwaryasta bir gün ýadyma düşýär. Men diýene barjasy adamyň durmuşyny düýüp götür, üýt götüp bilýär. Hakykatdan şeýle bir işi oňuna ok bolýar bilem. Şu barjasy zamknud etipdi. Düşünýärmi? Näme zat üstünden barja boldy? Bir şonu etip goýbersen mi zat bolup gidi. Belki şonu etse şol bolup gidiber, bolup gitdi. Prosto ýöne şo dady, şoň özi bilen ok, hiç kim aýdan ok. Bir aýda emi zat bolup gidi. Bilenmi? Ýöne şonu dogry kabul etmän maşarmaly. Şonu top oýnap şeýle geldim bolan agam öýdenim çykyp bara menim şeýle. Çörek alla diýip ejem girdim. Emunda bolup berşin nit ta.
Özüň ýaly çağılar diýdi, ony dwaresde diýdi. Oyun oynap, aýdym aýtyp ber. Sen berde näme işläpdiň diýdi dara. Bar gatna diýdi bilýärmi? Aý şonu uğratdylar. Erden bardym, onuň agamyň halipasy. Sen özüň şonda şoň namyzyp gaýar. Hawa, ondan men barp başladym bolen agamyň halipasy oradyrdy. Meret Türkmenistanyň halk artisti. Şol adam hakyky halipa, hakyky geni Balkan welaýatynda teatr studiýany döreden adam şol. Dogrusyny dogry aýdýan, hoja da şoň elinden çykdy. Agam ýagsy men maral durdyby himmeti şoň elinden gaýtdylar. Zaý cennet bolsun, ruhşat bolsun. Diýjek bolýanym, biziň durmuşymyzdaky her bir adam bir zada sebäp. Hemme basrançak gelýär. Onuň bir adam, iki adam, ýa bir iki tane adam aýtýan, bir iki adam aýtyp bolany. Birlenji maňa ýanky aýtışmaýaly. Telewizorda görýän şol. Ondan soň agam men ruhlandyran, birlenji ruhlandyran men agam. Dogrusyny dogry aýdy. Onuň bardym sahnada oýnanýarlar, satyry men günni gorkaýdyan. Höwesdere onuň rol berdiler bilýärmi? Eýem 6 ýaşymda sahna çykyp bilýän, o çanakdaky pişijek diýip spektakl oýnap başladym. Eýem ulu sahnada eýem 6 ýaşda eýem oýnap başladyk. Bilýärmi? Ana onuň Eýem seni zadyla Nurýan diýerde. Bolly, eýem seni zarazene bolly, eýem seni eýem. Eýem de keselledim. Eýem ýol ýok. Eýem keselledin diýiller. Hammat bilen keselleýän. Onuň diýjek bolýanym bir ilkinji tapar merjendeler, garaşylyk merjendeler boldy 98-nji ýylda. Agamam git bar gör şo çağalar zat diýip ýene de haýkyrdy. Bardym. Prosto men onu bir gün aýratym gurrun beren. Merjendelerde ne edip ýeňji bolanym. Ol diňe hemmeden Hudaý tarapyn gelýär. Haýran galarsyňyz da. Men prosto görmäne baran adam, men garaşylygyň merjendeleriň ýeňçisi boldum. Inanjakmy? Inanjakmyn şoňa. Men prosto zallar rızyn çypykly, prosto görüp otyr. Ýönemin merjendeleriň ýeňçisi boldum. Inanjakmyn şoňa. Aşgabatda birlenji garaşylygyň merjendeleriň ilkinçisi, ýeňçisi. Olam kimiň aýdym bilen? Anuş Murat Durdyýewiň oýoy awlajygym aýdym bilen. Ine diýjek bolýarym, ine seret, şaýda näçe adamyň kömegi var şu taýda. Ne kömegi diýenim ihlasy. Agam diýetdi. Men kiçiligimden aýdymda Anuş Murat Durdyýew balýat edýärdim. Bilýärmi? Ýakdyň Süleýmany şolar aýtýardım. Bizden var. Sen ýakdy sen bolýan Sen nädir? Sen çağalan aýdymyň aýtmaly. Bolýa ine oý awlajygym çykda bir ýerde. Näşe öwrenni? Bizden mantfonyna soň goýup bar, 3 owul gyýdam ýok, üý süpürýärinde. Anusum aýdyşym, şinelede ýarym, şinelay. O diýjek bolýanym, umuman ýanky bassanjak gidýär. Ondan soň ilkinji drama teatry açyldy Balkan welaýatyna. Onu Öwüz Mehmet Galandarow bize köp halipaçylyk etdi. Oradur Meretowdan soň. Ondan soň biziň Aşgabatda gelmemize sebäp bolan Täş Mehmet bolýar. Diýjek bolýanym mara, ben o bilen hersini bir ýene de köp. Sanardan köp. Diýjek bolýanym özüň bolup bolany. Hökman suratda. Awa prosto sözüm seni bara şeýle bar. Üstünlüge ýetirip bile sana şeýle bir motivasiýa berýärler bolýan mara. Bolly sen pula satyn alyp bolmaýan zatlar bar. Ana şo zat. Başka men kumirlim köp. Dogrusyny dogry aýdym. Saq o daşarotlar adyň saq ruhga. Şolaň durmuşlary ýaman maňa gyzykly bilýärmi? Aýdaly. Pul kazanmak barada aladaňyz bolmadyk bolan bolsa, näme bilen meşgullanardyňyz? Sunotdan başga mene gözlemede gelen noktalar. Egerde pul kazanmak hiç ýyl pikir bolmadyk bolsa, ondan söwde gar bolardy. Men hiç ýyl pul kazanmak kelläňde ýok, emme zadyň ba mesele. Pul kazanmak diýen neme ýok. Men özüm bar, jahan kestelik ardy bolýan. Dünýäden aýrym, ne magtymul problem aýrym. Pulsuz aýlandyň mı? Yok, pulun da adyň ba bolýar. Ben jahan kestelik her ýurdun şo medeniýetini öwrenirdim. Ha, ýa bizde pul barmy? Var.
Yan pul kazanmak hakkında aladan yok. Palli bom onu dine döredördim. Dine sadaya döredördim. Doğru yemaydı. Dine döredördim. Dünyadan kaçacak eserler ederdim. Doğrusun doğru. Benim son ilki jahan aylanardım dünyanın yüzünü. Men pulsuz var yani gözüme oturuyorsun. Yok. Pulun yok yani pul kazanmak fikrine mi yok dip düşünüyorsun. Pul kazanmak hakkında sen aladan yok hiç ile. Angrında dolu değil. Bir ne diyecek? İnim alacak yanma. İnim. Sen beni pulum ma vaktin men al bardak ne kayfere. Alada yok ha. O basta ol kizel yan olmaklar mümkün. İnim vap onun geçtin mi? Dur. Şunda pulsuz alada vakti sen. Mena pulsuz alada vaktim mi ya? Men pulsuz gödüp böyle vaktim alacaktım beni. Men var ya hiç aladam yok ha. Gün sen alayan. Yok. Sen men alan men pullu mu ya pulsuz mu? Pullu mu ya şey pulsuz mu? Şunu yanın alan vaktin. Murat Molla'nın yanın alan vaktin. Bana men onu bilecek. Am yok mu diyecek? Yok onu kızın mı görür yani? Aynen pulsuz. Bağırdı diyordun telefon. Bağırdı. O özünde dursun çağırın da adalda. Vay bu. Onu bunu aylaca ineyim bilen. Ay şu men diyecek koyam solon yankısın mı benim de solon sunmadın orasın böyle yakayla görürdüm barardım. Mesela men Şahruxan'la bilen bir Van Damme'da bilen görüşürdüm. Duşsun, şu jahan keştelik olun medeniyet nemelerini ziyaret edilen yerlerine aylanacak. Solon kinolarının demesini görecek. Onun gelivim öz nememizde. Iner şol oğlanlarım sunyal kino düşürülýän eken dip öz baýdan parladyp kino pulyon godo haky ul gowrumdy kino alardım. Murat Molla döretçi eken Senem yöretçi. Ya bir görse eken Thomas. Heyletsek İran edecek. Yo, ama United döretçi ilk bir op toplayacak. Inni Aydar'la kayda ve rubrika Çın mı yalan mı? Inni bärde biz näme diýäsine? 2 sany ýyllys iksan belli humorist. Birek gaşyna oturup, biregi tossap tapan zatlar bilen belki durmuşunda bolup geçen zatlar bilen gurrun merýäňiz birege şoň çynlygyny ýa-da ýalanlygyny bilmeli. Şoň durmuşunda çynlanan bolmadymy kana bolmadymy kana? Bolmadymy. Ona başladık mı? Kim başlayat? Ay ol başlar ki deşe. Amraça başlaýdy. Yok Ali pa. Öňe. Başla oturmaly. Ben öýlenmäkem, şu gelnejen almakam, o telefon zat yok, jaň etdim bana. Gelnejen. O telefon yok diýeceň etdim diýär. Yok bupdan bundan. Dawa. Onu dinläçän soğuk dalym. Ay şeýle yürük şeýle elin üstüne. Toşla geleceğim mi? Owa. Ay onun öňküler bara, nemeler hasapdan olar onlara. Bärini kesýän, kesemdi o. Ketmeden oldu. Ketmeden o ketdi. Yo, Ödünden gördün. Onun öňküler diýär men olar söýme, olar men söýse men günahkar. Vay. Allah olsun. Oğlum. Kurtuluşun merdan bilen bile ýaňy işe giren wagtym merdan. Tuğley. Aw. O at maşyny kasete vardy, şeýle audio kasete var. Ondan ýankynyň men aýtdym, jaň etdim, häzir baran onu diýdim çykýan. Menem saňa soğudy uşurýan dip padiyeleriň arna domyň agynda. Merdana dedim şol aýdym, hem goýýas dedim. Dan gitara çykýa, menem şey diýip barmaly. Ona başlaýar. Asmany tünede da şonu goşurmaly la. Barjak mı aýdymy? Ha? Ay. Barjak mı? Ay başta, saat başta. Asmany bulutlar tutsa, gökümürdep ýagyş ýagsa. Yankı. Waydy. Dur dedim, aýdym. İki gerek wagtym bulut. Dan. Yo aýdym maşa bitsin. Yetip barýan. Gedýär yankı. Way näde?
Üçülüncü gedek iki gedek bastım. Den sarattı da. Bolayımra berjek bolsam ber ayadır. Ejem kakımda birden çıkaymadın diýdi. Süýürnür tanna ýonum. Men aldan al diýip bunu. Merdanam şeýýede bir gar gelýär. Soňma oňma tfona. Ey, näde ýaray mantfon? Ay, diýle bir gedek duş ýasaw diýip urap, näde goýdy goman gülýal gidip dur gidip barýar kagym. Inni näme? Ne şuwaka bolly. Borly. Şunu anan ýaňyň me ananan dog. Men gatsynan ýa. Onan man näme? Ya ben bilýän, belgin aýdymlygyny o wagtçylar ýa kasetede bar. Yo, ol bilýän onu ýankı edil sotaýyna men diýjek bolýanym. Ýetip barýarka 3 gedek sarady ölermi? Yani o wagtlar gaban ýa aýdym badym ka? Gawanan aýdym men saňa aýdaýyn mäzir. Menden soň gulluk hary gullukda kaşany düzdüler de döwlet hojana garşy kizi. 2006'da batda men şonu bilýän. Awa. 2006'da biz bäri başdyrama gelemedi. Men diýänimem 2005 ile 2006 aralygynda edil toýutmana bir kısa Doğran aydıma baran. Aydın ba, ýöne şo kaseta şo 3 gedek iýimlik hammana. DJ bolýan şo taýda bulaşyp goý beriň diýeni işläp başlady. 3 gedek. Çynmy? Çyn bolýatsyn. Yo, umum wakaçyn. Umum wakaç. Murat bildi. Eni Murat gedekden ki. Ýa-ni watçykdan gurrum çykda bilýärmi? Awa. Watçyň şoňkatyna gitdik. Deşdi. Awa. Sen dinleme la ýasafi. Aha. Ondan bir hepdelap aňyrda bolduk. Bir hepdeden hem köpde 9 gün boldukda şoňkatyna. O bolýaryň hemmesini şo taýda düşürip gaýtdyk. Ondan ýanky baýarda düşürilen ýerimizde gözüňe götür. Şeýle gaýaba, ha. Öyle gaýaba. Ýang 4-nji ýaşyny göremez ama ana täşdi qygrana bilýärmi? Şeýle gaýaba. Mena bärtinde dur, onu şeýle gaýaba, onu aňyr tarapy bar ha. Boşlukda bilýärmi? Onu ýene de şeýle baýry gidýär. Gıyıqırıp tuğun bilýärmi? Gıyıqırıp tuğun nisyon köde bärini sene tutun. Indi gözüňe götür. Aňyr tarapynda bar ha. Näme var? Garaja tapamak. Yemedim hatta. Ya aňyr tarap, yo. Aňyr tarap. Dursana, durasana. Basara bu. Dur, yo aňyr tarapy iksan adım sene tutun maga. Onu gez. Serez tu ana täş diýýär, "Ho, diýýär, diýýärmaň zat" diýdim, "Berden geçeň." "Ho, zat diýýär, diýýärmaň" diýen olam, "Ho, diýýär" ýa. İki tane adam durdu şonda, çaçınmy? Bolut bile. Bol akyk bolur waka. Yo, gaýan o tarapynda wapşe söýmüşdiň gruppadan ne? İki tane adam durdu. Menem her separane täş diýemde, "Ho, diýýär." Ve Anca diýem, "Näme?" diýem. Belan tapy diýdim diýerdiler. Bolun waka. bolu. Şey näme şeýle dene men näde aldym diýýär. Murat'ın bilen artistli okuduk manu psikolojik idarla polya da onu. Yang berdet nalarlym men Murat'ın wara. Stany ölmek tapamak diýdi ha. Uza men bu pikirlendirmeli la. Ha, stany diýemde Murat ýalanny pikir etdi. Sony patawayda jam ýamadyr oturan direktorlar diýen bolmagy mümkin. Ha, yalan da aýdy oturmat diýip tosda otur diýen bolmagy mümkin. Sen jogabyňy edinle. Ben nüküllü. Yo, doğru da aýtsaňam bolýar Murat. Mene anan ýan bolondur. Şu waka bolonny patawaydan öz Sınny ýanyndan. qatar edýär. Ni yollaş alıp barjy. Bulan inni. Seret bulan ýa, doğru ýa. Yalan bolsun etmedi. Yo, indonna Ýar ýalan bolmamylar. Ýar ýalan bolmamylar. o hiç ýönüp bolon wakasy. Yo, aslında bolan waka o doğru ya. Teaser ya. Ýöne şol adamlar ýok-da. Yo, hakykatdan hem iki tane adam badi. Ha, bolla. Aýtýom köpüň. Yo, basta vara. Opsi, yatamak diýip alacak onu. Onu basta. Onu geçsin. Yo, onu vara ben. Anca diýýär, iki tane yol var. Siz turar. Ögüdüm ben. Näme diýýär vara? Oğlum, bolly. O taýda ýol bar, sereden bolsa, wetçiň dört.
Barlı billi. Bolly, billi. Ayda var siyom qetangda her zat bolup bilýär da yok man gidan çağı yani ila kaç Bir beyler. zaydımızda bakpan milli senin billim. Ne? Murat. Indi sen men bir pikirim ma. Sen bir zat ay. Onu Murat gibi pikirin çok doğru. Biledi. Ne be? Kârim Murat ya tweet ko diýär men gördüm mehman ýaly. Hangi burada? Sen aytışıgan görürlü aydanı ya. Aydanı da bana. Yo men aýtmaým, men aýtsam o aýdarym. Bolun. Aýda. Aja qyýs qaçygyny ayt. Aýda. Ne de toyda da bulunmak. Ayda. Eşler maň aýtdyrsak. Ayda ne? Ayda ne? Yo. Ne burun Jackson gördüm ben. Nerede? Gördüm. Jackson. Telewizorda göreňiz da. Yo men ne ayt o taýyn aýtsam siz bolanok da. Men ardy ödüp gördüm sol adam görmäni. Onu Jackson var ya bu nemedinden taşar aydım ama ýa-ni kenawe. Biliyorum. Aydım ayda doğru da O Jackson. demek kinoların soundtrack'ını öyle. Ay men aýdym taýlyň goňuny Bilaydım aytdı. dinlerler men aydım. Aydım da kendi. Bilaydım ayttınız mı näme? Yo bilaydım diýjek ha. O dinlet da sen aydımını. Yok. Ben de toyda da käwet oturuşda aydım aýdy ýa-na. Jacksonym şeýle oturuş öýtmez edip aydım aýtdy menem dinledim. Onun öňürtü men aýtdym ilk aydymy. Artistler ha onu. Şu için mi yalan mı son bilmem. Son bilmelisiz. Jackie Chan'am dinledi. Jackson dinlen demeden ok dinlen ok. Onu ýöne o toyda da bolýar aýna sen kimde mo gawatlaşam da ýadyny düşen men Dukan sizene gelip mura oğumy näle bir de şuna neme görmän gyssaly gelip gutlap gidilýän ýeri. Olum şon ýalak bir gyssalyr da. Ol geldi Mutlu aydım aydı da adetden gitti. Ýöne onun öňürtü men aýdyp oturdum bir işlesem ýa-na da aýdym aýdyp ay Nereli vay. Aytsak gel otaydyny. Şun ýalanyň çyndygyny bilmeliler. Bolun ýankyň aýdym. Oturup men sana gelmeýän Hytaýdyň mira näle. Hollywoodda götpäň sen. Hytaýda oglanlarla medeniýetin onuň Jackson geldi. Men bilýän. Men ýöne aýtsak. Çynmy ýalan. Sen bu taktagam sen bilmeli sen şunu yalan. Murat sen bäriň wagt oturmaly bolýar. Yo men aýtara bakym bilen. Ya bärik makarna da goýdy. Gaşy istat oýnanyp. O katı jost kötübi. Näl Murat sen maňa dert Murat. Bana derece garaşa sen aydan zadyň şunu. Jackson dinledi ha. Goý sen ne yalan ne? Yalan ýa şey diýe birlenjek. Ýa dinledi mi diýem de ýa dinledi yok dedi. Jackson geldi. Kimin toyuna geldi? Jackson geldi. Ulu toyun. Ulu toyda döwlet toy. Kimin toyuna geldi? Yo toy deyip toy dälemde toyum ýöne. Toyum toy diýelim diýe. Dinle. Barly. Düşündüm. Yalan. Yo ingdonk diýýän aýt. Näme? Yo soňky netije. Näme? Yalanmy? Çynmy? Yok çekmin. Şunu yok çekeceğim beğendim ya. Sen anladın mı? Yürü doğru durma. La arasında. Aytan doğrun aytan. Birlenç olaydı mı aytsan sen ayttın şu mu? Yok. İlk men oğlanlar aytım. Birlenç sen aytım ayttın. Aytım ayt. Otur. Ene bir de çıksaydı ötüka sen geldin ha. Mesela sen Jackson. Benim Murat. Ene sen ağırdan toya kutla geldin. Ben sen aytım. Aytım da oğlanın. Jackson toya kutla aydım gittim. Saatlayın tutulan mı? Sen de nerede oturdun nem kayva bir toyda şeyle vakti Murat. Men nerede otur? Murat diyeceğim bulurdu adam restorana milyon adam. Bollu iyice grubu. Sen geldin gittin. Indi dur restoranın içindeki adamla yemeğe atma falan aydı yalan. Anan bana. Kim geldi ya? Bu diyecek sen geldi gitti. Aydım. Neçe metre arasında gördüm sana? Ay 400-400 metre aralıkta ne şükür gelene ulu müň adamlyk restoran olsa gözüňe gelýär şuma tane toyda da bara Murat'a gel gidi ay diýensem buýmaya onu hay ýem gitdi diýen de o salamlaş bilmem oturdum bolýar. Men wara jogap bilýän hal. Bu oturnak. Ne yalan diýdi. Praviladan çıkar o bulo. Yok sen Meni ulaştırıp bar Seni bulaştırıp bar ya jik mi jik aydan o. Bolýar yalan. Doğru? Doğru mu? Yalan. Yalan. Doğru. Yalan.
Doğru. Yalan nay berdan. Ayt bere. Bolya. Dinle. Doğru. Biz Hatay'a gitmeli olduk. Hormatly. Yaşımız arkadaşım Hatay'a gitti. Bizim artist olarak berdan Hatay'a vardık. Hatay şäherine ol gan konserine yaşayan ekranı. Sonra Stadionda bir nemede zadı stadionda der. Ul imperatorun nemesinde. Ondan ondan ort bizden berdi dur. Bize şowat neme oldu, çıkış neme oldu diye bağışa çıkış etmen. Onun şeyle neme diyle şives stolliler barmanka. Uzun stol dur. Geçme onun arkayını yürüyüp böyle oturup böyle aydında gidip dur. Ya anırda bizim ücret taşımızda yapılgı. Yöne aydam seyredip oturup dinlep böyle. Sonra Jekçan çürçe olan aydım aytdı. Bizim artistler berde olur gelmenke. Benim bunlara aydım ayt verdim gitarada. Anekdota aytıp verdim. Sonra aydım ayt onu. Ay Jekçan çıktı. On berden tese yeten o. Ay ho tuğla mesesinden Kemal taplat ödara şey dip Jekçan. Aytdı gitti. Görmüne. Yani yani menem ulaştıracak bolya da. Menem. Ay şey etmeden bolana. Menem pastan yalan nip var. Toy Toy geldi diye restoran. Toy da ulu toy. Yok restoran ben Murat'tan misal getirmeydi. Son men şey etmeden men onun artist olacak mı? Annem etmeden. Ay onun hiç de yok. Ya biraz men oxşadım. Aa, yo ber gelle, ruh gelle de gelenne. Oxşadı. Sandır señal olur ondan hem olsun. Yok bunu oxşacak. Böyle yalan mı? Ne mi? Yankay, doğrudur doğru. Yankay. Doğrudur. Murat aydan orada doğrudur. Murat sen aydan doğrusun aydan. Yalan olsa mı diyorsun ya? Ay böyle değiştik gülüştük gülüyalı. 2021-nji ýylyň jemine terediňizde durmuşyňyzda näme we nähili ütköşmeler bolup geçdi? Men durmuşymda näme bir oğlanlar doğasa bir täzeli film başladylar şoňa şeýle filmi düşelip şoň kino nemetdiler çağırdylar. Awa. Näme raçan bilen duşdum. Indim bilen 2021-de biz barıp näçe ýyllar bäri bolmasa näle kul gatnaşýar, toýda da görüşýär, daşynda da görüşýär, ýöne edil şu gepleşdi birinji ýerde görüşýärse. Ne ütköşme? Dogrudanmı? Hawa. Hakyky. Sen näme Murat? Bir ýylyň jemläňde priblizitlny aýdymda men özüm sapar ýylyň soňuna itok geçirýärne aslında da. Aslında da erti men näme iş etmeli? Plan ýazyp goýany. Şolady men edämeli ýa-da bir aýyň kyn ýazyp goýan. Bir ýylyň kyn ýazyp goýany. Onuň diýjek bolýanym umuman alanda men ilkinji tapar özümi kino rejissor hökmünde barlan ýylym boldy. Özümi. Bu ýylla gaty Allahjan her günler, her saatler, her sekundler, her bir alan demimizde şükür et. Yani sebebi bu ýylla men Merkez Aziýada ikinji orun aldım. Kıysa filmler boýunça. Awa. Onam ilkinji tapar Türkmenistanyň alan men boldum da. Awa. Ol şeýle awa ämin. Men birinjiге de geçdi otdy. Näme begen sawal. Awa. Gaty uly derece men üçin. Ondan soň finala çykdym. Onuň mejna başga bir filmimiz Kaka oğul filmi, Международный filmde samy zavarajuş film bayragyny inni hadir ýene de azas wagtymda biri finala çykdy, dünýä boýunça finala çykdy. Eger men şonu orun alsam onu Oscara götürilýärler. Diýjek bolýanym mara, men ýam öňdüne men ýam Oscarda daşa gürülecek frazamym bar. Özüm taýarlanýan. Edämeli ýa-da. Maksat doğru. Hawa hiç ýyly bolmajak zat ýok. Şolar ýetipdir ha. Biz ýetip bilýär. Şolar hem adam, biz hem adam. Edämeli. Köp adam gije maşyn çyrafýan ýara. Şoň çyra düşýän ýerine çelip beredi. Onuň aňyrda da ýene ýol badygyny görenok. Şolar ýaly ana wetçik çykdy. Ene olmaňa köp
öňe itermäne halkyň bir ýüregine ýaşamana bir gaty meni öňe itertdare. Halk bilýärmi bir rejissörde birlerince uly kino düşürip ondan serial çürlerdi. Men birlerince serial çürüp ýadım. Ondan indi bu täýärle dedim Alty ogry öýde dip bir film çürýän ilkinji uly film. Allah'tan bir köp bolsun Allah'tan şo bir tagamaja bir tawşarsam. Ondan soň bölük piçok alanda umuman 50 golay gülküli değişmeler çıkartdyr video. 50 golay bir ýylyň dowamyna. Şolaň tutany bolar, tutmady bolar, adamlaryň kabul edeni bolar, kabul etmedi bolar. Ýöne şükür edýän men şonu çykardym. Sen durma işläwerdin. Çykardym men şonu şükür edýän bolly. Ine mäňe de işlemäne de. Sen op toplamaňa da ýaman gowy sen 5 ýyl mundan odurküňden şüýlüküň deň däldir. Eýse näme? Näme gün her günne gidip oturdun da. Gün bilen şol günüm deň dälýär, bilýärmi? İşleýärem sen az. Ulum näme? Ulum sen ýalňyşlyklan seni berkidýär. Her bir goý berýän ýalňyşlyklan adamlar te ýalňyşýança ýene edýär da şolary. Aydalla bildirme. Murat ne jaňa diýär? Inanjaň birine jaň etnäler. Hawa, anam. Ýaman inanjaň gerek o. Ada sen Garamy? Gar. Tu bilýän gara neme diýär? O de bununan bildirtmeýän. Bama nomer var mende. Adat jaňa diýärmi? Didarov adat. Alo, salam aleykum. Allah şükür. Ey, şu arada jaňa dipsiň, menem kakraslan aýlaýny otyrdım, mara. Sen näme diýjek bolum? Şu arada bir rolik dedim, azap berim diňe surat tutsa. Çağrı çıktıydım, son kaşettiler baksa Bollu problema däl. Neme şu bir kiçenrak bir täzeli bir film neme diýärler onuň mara şoňa näle oýnap bilersiňmi? Saňa bir rol jaňaly. Film mara erteklerdäki Allah bilýärmi? Neme erteklerdäki aly o adin doman bilýärmi? Bilýärmi gynan şeýerim bilýärmi? Haratadyň aýdymlar bar, bilýärmi? Zalim tawuk ketek bilýärmi? Şolar ya Allah. Ey neme? Ýaşam saňa salam aýtdy. Kim? Ýaşlay. Kim diýen bolýan eýwa, meni. Näme tanaň okmy? Yaxşı diýäňmi? Kim yaxşı diýäňmi? Öňe yaxşymydyň diýjek bolýarmy? Awoy. Ejemem salam aýtdy. Köp salam aýtdy, özlerine köp salam aýtdy. Bolýa. Ejem da omy ýaşda. Allah şükür. Ay bilýärmi, neme jüýjeçikleriň tansamma? Dost. Çağalar bar, fenkilerim jüýjeçik ýaly, neme tan edýändirler bu wagtça ulalan reýs çağalan. Menkilemi? Ay birinçi klassa. Birinçi klas? Ay onu jüýje tawuk ýal tan edýändir onu. Ne sesin kan gowda ýaňtyrdyňmy? Kalktyrmady. Ay onu bu çağalan ýaňaňdan öpýändir. Täzelim etip gelýär. 5 kilogram alive saladym el wagtymyzam etip gelýär. 5 kilo alive bilýärmi? Salat mı? Toyum dederi. O kartoşka burun. Ay, banallar, kakoslu. Ay, umuma täzeli nereden geçirýär? Ben berde dost, berde olduk mekanına. Söyleme ettim. Benim aňyrda boljak. Jaňlaş mekan. Bilen Aliýan şu at Aliýany aslında da bar. Gaýlen ýa bilýärmi?
Onun Awa. Täzirle wara. Sen wi näme de gallygy? Ha, Mekkan gulpok ýarlydyň mi näme didim? Mekkeni yedengeli ananasın Mekke'ye geçtik mi? Ya Ali Sarat'ta gallym o. Alviyete. Ay menem mara bilýän TV gatyn galnyşy da. Ay. Made in China da bilýän o. Dost, täzirle wara. Mezan birdaýdy. Täzirle. Birdaýdy. Berk belle gözüň ýum dile getmeler. Şo hasyl bolýandyr bilýänmi? Sene mara gelecek çempion bolup ýetşärsiň men bilýän. Sen mara öňden sen bilýän öň ýagsy Murat. O sene bir bilýän 3-nji da sen geni aslında bilýänmi? Şu adam bilýänmi? Telefonna men bilen gurlaşýaňa da bilýän begenýän. Dogry maýdyn. Onun men ya begen ya näme o? Ya men senden gaty gow köp begenýän dost. Ay sağ ol. Dost, nemele? İn gowuryan gülüň näme gül? Men mi? Ha. Gülüm. In gowuryan gülüm. Gül. Gül mi? Gül wara gül. Ha, gül mi? O. Dok ne şo ne o be gül gowuryan. Şon mara täzirle ýeňe sowga dedi. Bilýänmi? Öyle de. Asmany, ýeriň iň bir hemmesiniň kimin arzuwlary hasyl bolýarmady, enen hasyl arzuw hasyl bolýar da bilýänmi? Ani bir arzuw edani? Sağlyk bolsun da. Allah jan. Amin. Şeýdi dost. Yurdum gawada olsun. O. Amaza sağ ol. Ýa-da gemme. Bilirmeli bilme. Dostum mara işin sülük arzu etmesi güllürüp adamların Google'na açıp duygulanır. Bolly teret o neme Bahtyar maňa ýazaýsyn o Instagramda men söz berdim etip beren arkaýynma. Bollu da şo. Tarakan da şo wara diýdi daýma. Bolly doçan bolly ne tip bolsa arkaýynma. Bollu. Sen niýde çäkeldin bu? Wa şu at söýümke tutunan gara aralygyna şu at ýatladım da bar neme daýdym da jaňa daýdym. Bola. Bor garam bolya sağ ol bra. Jaňlaşar. Aha. Bolya bra sağ ol. Bakın bilen gideni için hem oynalım. O tarafına. Hatta gülüşüp. Sen can etmedi. Ya gel benim bir inancan diýen tapmasama. Mekke jowara gittin ha diýip. Kime can edýär? Döwlet. Türkmenlere. Salamat. Wa aleykümselam. Döwlet. Tanadyň meni? Alınmadım kim kama? Sen o körçe olanda bannitse kim bilen ýatdyň? Assalamu alaikum ağamcan umutmuşum gurumuşum dilderim ödülen baş harfı. Ay tuğulma. Diýmeň ala çaşýan sen alym. Gurumaya ödeylerim. O wara saglyk mı? Kudaya şükür gowy. O haladinim to ýandy diýdiň onu haladini gowlanyp gitdimi? Haladini gap bersekdi. Men tapdy öýtsüz zat. Roýsan gowlan. Nerede evet. Nerede sen jumat? Ben amgul ýüren işlemi işleýän bolan. Ay sen wara gizi işleýän mara ýerdense turşuň o gorýan näýden? Käba tutan bile sana ey braça nerede? O yatma la adam. Ýerden turýar adam bilýänmi? Turşuýny. Turşy ey men ýöne wara kan şu ağaç zat neme dep zatyn turşyja bolýar bilýänmi? Ona har şu orduda şonal turşyja zatlar oryan döwjän men. An bir sen bir çağırjak diýdiň bir turşyja sen aňmadyňmy jumat? Yok bu ýerinde sen bu ahallamy ýamardan ha. Ay öýde oturma çağırlar ama ýek özüm kino olanıp anlaýma döwletçän orjaňa da nidim da ho. Hey sen bir sıraýtjak öni kimden aramyzda galsyn bolmy? Näme? Bir aýtjak taňa. Aha. Ana şu ýyldy diýip bolsa görürdüň täze men bolýa. Sen şonda lehip tosa. Seret.
Ayın yanına nerede göreceğim? Ayın yanına. Ayın yanına göreceğim mi? Ayın yanına. Ay. Ya ayın yanına. Ya da ayın yanına. Gözüm geldi, ayın geldi, ağrıydı. Al tek var, gelsene. Ay nesi oldu? Ey men seret devlet çatay koşma ağrı çek en galis kaptalı. Ay tot neme domlar var ya çal renkin görünüşler oluyor ya bilen bu kaptalı ak bu kapta çal neme. Al taraftan. Havalay bir mandarayın kav ya bir faral sen neme de önüne dur. Dinle prokolla tela bu da tevcem ne maddiyor. Doğru maydan öyle iki mo ne sorter caname moklay dofa zattip. O devlet canın sağ olsun. O tevcem sana var hemmem de iPhone miyetlerin yere. Bir iPhone telefona cüzüne cüzüne sal taksamindir de oturup durun zart et durun koy Allah can onurgam sesi bol hayatta diye. Görgülü var ha. Oh wow, kaplan ula surata düşen yerli yara o. Kavirayt yara. I love you. I love you demek ne mi demek biliyor musun? I love you. I love you. I love you. Ay video o kuçuğa adam mı ne demek geldi zaten. Kime yazıyordun? La koyuyor. Lara vurdu la. Ne mi 60 yaşında yazacak mı orada? Seret devletçan, ey sen öňürek tanış olmalyklay sen bilen. Seret gözüň ötüri 2000-nji ýyla gaýdyp gelen bolsaň sen näme derdin? Ondan ne bilmedim. Kuş teperdinmi? Ne oldu? Madem bak ya sıra bakmadın mı sonra? Sana. Kädeýliň bilen näl innekir bilen utlar niýsene? Ona ne gitmedi. Ay hemme aşa akpamı üçin o döwet adat ýok, ýedi doguna adat ýok. Kulüň üstünde oturup bunu kaptagynda diýär, şoň üçin ulumsy bolmalylar. Seret bir pistol uçup barýar, gözüň öýämi? Bir pistol uçup barýar. Pistol uçup barýar, gözüň öýte o da pat dep agyr düşýär, agyrda da şoň üçin bar pet barakdan uçup näme diýär? O konryň ýöreşýär bar. Mark näme magneter? Näme ýa-da? Margareter mi? Konr. O Margareter var gerek. Ah, wow. Sonra näde Habib? Men basip turandyr bärini, reýtir. Gülüm sana seyredip, kara gözüm doymadı deyip kendine maydım ayt ber, yan may dost. Ya salata dedin de maynedin yerine kepçuk koyup ber ayyan mı? O neme mi? Ayaz babana tanıyan ha? Hani Ayaz mama nerede onu? Ayaz baba aytsana, neme hile yalan ok? Garpamyjak iş maňa şuna mekläwlemok. Her täzil bolany garlardan gelerin garpamy ärwer onsoň hile ýalaryny ipdire. Şoň aýaly wadyň niçin pikirem eden o agty gaýtyndan bolan o da belli däl. Ay bolýa, bor döwletçanyna habarlasar radnoym. Borakda hopman edip bolar. Ha, o döwjän bolýa janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Allah sağ olam. Menem toýa gitjek bol oturýar näşe maşyny geldi tapşan ýeli aşağı düşen gitarajyň mal. Alam bolar edip bolar hopman edip. Davay. Ya çoğla girelim kalk. Yok. Arkayın ol. Yes döwletçan. Öňe bir soruna girip durýdy ýa. Yok, Federasyada duronna eller on dama ölçük berdi duronna. Keredir sakladı. Ana şo zatda. Aýdaly adamyň tutuş bir ömrüne täsir etsek, ýekece maslahat bermeli bolsa, näme maslahat bererdiňiz?
Halallyk. Halal bolun boldy. Kalbyňyz arasda bolsun boldy. Sen näme diýerdin? Ömrüne täsir etjek zat bardy. Meni diňe şu ullardan, alimlerden şu zatdan tapa galyň. Teoriýel biram şu kitap okan diýerdim. Kitap köpürak kitap okan, köpürak kitap okan. Şu ömrüne täsir etjek bolsa, birinji bilen bira ýanky ilki enataňam taňa neme derler? Enataň diňle, ağalaň diňle. Enataň ýerine durýan ağaň bolýar. Ağaň diňle, ondan mollum diňle diýerdim. Şu öz mollum bolýar, halifasy mollum. Şu mollum diňle, onu mollum kitap ok, emme gaçan. Benim şol 3 tane diňlerdi. Enataňy, ağaňy, mollum. Ay enata hiç saçan öl çağasyna eretlik gitdimi? Tak, onuň birlenji bilen özüňi diňlemeli. Özüňe gerek zadyňy diňle özüň bilýän. Şuňa mesele mamany enataňam sebäbi ýalňyş biler sebäbi taňa gerek zady, olam bilmän biler. Şuňa sebäbi sen aýratyn, sen näme sposobnostyň badygyny diňle sen özüň bilýän da. Olam mümkin ýa. Özüň bilen guruluşyk görmeli. Sen men näme etmeli? Men näme başarnam ana. Şo zat başarmaly, ondan soň ana ýan gaýtysyn ýaly. Ejen kakyň näme diýär? Dogurlyň näme diýär? Mugallimyň näme diýär? Muallim bolmady, halifasy bolmady adam bes fundament eýen boldy. Gon tarp gaýdan. Uzakdan. Onu näme? Hormatly humoristler, belli ýyllazamyl Murat Mollaýew hemde Murat Buran Muhammedow size pursatdan peýdalanyp işiňizde durmuşda diňe üstünlikler tüýsürekden arzu edýän täze ýyl bayram bilenem sizi we maşgalaňyzy tüýsürekden gutlaýan täze ýylym rızkal döwletli ýyl bolsun, işiňiziň oňuna bolýan ýyl bolsun, sizi hasam bir dörejilik üstünliklerine iterýän ýyl bolsun. Jana sag bolsun. Sawat, sana da sawatyna aýdam Erdanjan. Sen özüňi söýleýär. Bizi şeýdip didarlaşmaga mümkinçilik döretip berenim üçin sana sawatyna aýdýar, azajgamata gülüşdik, degişdik, ähli sen dörejilik işgärleme sawatyna aýdýar. Sana da şular ýaly täzirle diňe aýdarlarla aýtmaly gepleşen bolup dursun awa. Aýtmasaňyz da Ýöne bir tomaşaçylara biler ýaly bir adam aýdan merdan bilen teatrda bilýär. Şuňa ödem bar, bile degişme sahna oýnýardy. Şeýler üýkünmä noktasy. Bilýän wadyr, belki bilmeýän wa bolmagy mümkin. Tomaşaçylar üçin adamlardan bilýär. Ay üýkünä, şeýler üýkünä. Yok, Anus Murat durdyň edilödi bolýar, meselem diýerler, bir degişme oýnadyk bolan şeýler, o üýkünä. Onuň üçin taňa da üstünlik janyň taý bolsun, biraz taňa da kinolaryň hasam o bolsun, bek bolsun, birinji ýer al, Oscar alanda da var. Düşürerler bir kim. Ne dip basa. Oscar alanda da var bir. Ya, tılgın biri. Tamam abi. Tanrıga ne mäňde sawal? Janyň sawal. Men aramyzda duran bir dilek edeýin. Ano arzu etdim. İçinden arzu etdim bolýan. Bir täze ýylda men ýol borsaldym. Ýaşama ýa-da boldy. Şo ýyl ýa Barselona. Näme Barselona ýok, ýaly bilmeden üçin bu Barselona. Şey batyrtdy bilen. Ýuş bilen çypar. Ya wara. Maşynan çykyp bar edir köprüň ýüzüne durda. Köprüden ödün oklady. Ýöne sen Kemineden gelýärdi ýa adel. O taýda ne edip köprüden ödün oklaýar. Ýok. Kemine gözde köprü ýok. Dursana nemeden aýlandy. Ha, Kemineden bilen aýlan. Bolýa anan ýan galan zadyndan ýan. Dinle, teret dinle. Şolalan bar etdi men näl. Ýok, seni ındırsam sen o. Sen ödüm gurlaşdy. Teret. O taýda bar näli köprü näli? Köprü diýen bir bökörýal näme? Murat'ın mobiliyetinde. 2021-nji ýylyň jemine seredeninde durmuşyňyzda näli ütgeşmeler bolup geçdi? Jaýal maşynam bolat.
Men adam oldum. Aha ya. Şu adamını zaminit ediyen zat şu Zamani dediyen? Tana diyen zat. Ortada dediyen alzıratma beni. Tiyatroda Bana diyemem. Tiyatroda şu tiyatroda rol oynayan adam bırak şeyle böyle Ondan sonra yatmadım. Ertesi gün yine siyonk ettim. Yine yatmadım. Yatman bir kette yatmadım. Hevlim ho. Hevlim ho. Hey mayam hevlim can. Otun ha geleceğim.